Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan aýdypdyr, ýedi gün ýas tutmak dogrymy? Eziz musulman dogan, ýas üç gün, pagat bir öliniň zenanasy galsa, ol tä yddasy tamam bolýança ýas tutar. Emma sadaka bermek ölige hemişe dogry, onuň bir işgaly ýok. Emma ynha türkmende Resm unwanynda edilen, ony şerg unwanynda edilenok, resm unwanynda ýedisi, aýy, kyrky bir geljek adamlar üçin bir belli gün diýip etse, ony hökman bir parz-wajyp bilmese, ýa-da sadaka hökman şo günlerde kabul bolar, başga günlerde kabul bolmaz diýip bir reňgi-şäz inibermese, nä bärde bir Näzmi urfiden çürin geljek jege bir gün bellemeden çürin etse onuňam işgali şerisi ýok. Emma ony şeriatda bir dessur ýanak ine bir hajyň günleri ine dört-bäş günüň içinde bolýa şoň ýanak bir gündür bi şunda etseň bolar sadaka bolmasa bolmaz diýseň hawa öjre bir Günlere haslasaň, ýa hökman bir parz-wajyp ýanak etseň, derhetde mustahap sadaka berme, ony bir parz-wajyp ýanak etseň, ýa narazy bolsa onuň içinde, ýa bir gaýybyň malyndan etseň, ýa mejnun, ýa sagyr, sagyra, weresäň içinde bolup şonuň malyndan etseň, ynha ola bolmaz.